İsa ibadathanada halka öwredi otirqa olara şeýle diýdi. Tövrat muallimleri Mesihe nädip Dawudyň oglu diýerler. Dawudyň özü mukaddes ruhtan alham alyp şeýle diýipdir. Hudaý Rabbime şeýle sözledi. Düşmanlaryny ayak astyna salýançam meniň sagymda otur. Dawudyň özü Mesihe Rabb diýen bolsa, ol nähili Dawudyň oglu bolýar. Ulu mähelle onu hezil edip dinleýärdi. İsa halka şeýle öwüt berdi. Tövrat muallimlerden ägä bolun. Olar uzyn don geyip gezmegi, bazarlarda özlerine salam berilmegini, sinagogalarda baş kürsüleri, mejlislerde tör halaýandyrlar. Olar dul aýallaryň öýlerini talap, göz üçin uzyn dogalar okan bolýandyrlar. Şeýle adamlar iň agyr jeza sezewar bolarlar.